Hepdäniň Azatlyk radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Baradaky studiýada Hepdäniň jemi bilen men ýokşan anagura. Bu hepde Azatlygyň esas temalar. Şol sanyny iň köp okulan makallar Aşgabat aeroportunda soraga çekilen Istanbul ýolagçylary. Aşgabatda dollar konvertasiýasynyň ýene-de çäklendirilmegi, Türkmenistanda güýçlendirilen howpsuzlyk düzgüniniň giýredilmegi, serhedin ýapylmagy hemde wiza düzgüniniň çäklendirilmegi barada boldy. Şeýle-de bu hepde Niýazyň çal kardinally bilen general Akmurat Rejepowyň Türkmen türmesinde 10 ýyl oturup şol ýerde aradan çykmagy, Türkmenistanyň din azatlygynyň ýagdaýy baradaky makallarymyz köp okurly. Bu hepde iň köp dinlenen gepleşiklerimiziň bäşligine Aşgabatda ýene oňlarça ýaşaýyş jaýynyň ýykylmagy, jaýlaryň töweregine goýulan ulaglary aýyrmak çäreleriniň gaýtadan güýçlenmegi baradaky gepleşiklerimiz girýär. Bu hepde iň köp gurrun edilen ýa söhbetde çeken gepleşiklerimiziň başyny Türkiýedäki türkmen migrantlarynyň bozgunluk tejribeleri atly gepleşik çekýär. Aşgabat aeroportunda soraga çekilen Istanbul ýolagçylary, Berdim Homedowyň täze durulgylar gurmak işlerini güýçlendirmek tapşyrygy, dollar konvertasiýasynyň çäklendirilmegi baradaky gepleşiklerimiz hem köp teswirçi söhbetleşjekdi. Hormatly dinleýijiler, siz hem Azatlygyň goýan temalaryna goşulyp öz pikirlerinizi aýtmaga, tejribelerinizi paýlaşmaga çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk radio. Hormatly dinleýijiler, Hepdäniň jemini halkyň sesi bilen dowam etdirýär. 17-nji awgustda Türkmenistanda ýene bir köpçülik çäresi geçirildi. Has ursy bu çäre 2 ýa-da 3 şäherden ibarat boldy. Ýagny türkmen gagynyň güni bellenli, awtologsyz gün geçirildi we tigir sürüşlik guruldy. Şeýle-de täze eskalaryň dawaraly açylyşlary boldy. Yerli ýaşaýjylaryň käbir azatlyk bilen söhbetleşlikde bu çäreleriň ören köp adamy öz işinden goýýanyny, olardan döwletiň ösüşine ziýan bolmasa peýda ýokdugyny gurrun berdi. Ma'lum bolşýar türkmen lideri hökümet mejlislerine çäreleri uldan urmagy, guramaçylykly geçirmegi ýerli talap edýär we bu ýagdaý olara barha köp adam çekilmegini, adamlaryň wagtynyň has köp alynmagyna sebäp bolýar diýip ýerli synçylar aýdýarlar. Şol wagtda adamlar hem çagalaryň hem ullaryň bu çärelere gatnaşjak däl aýdyp bilmeýändigini, ýagny häkimiýetler tarapyndan ýerlenmekden gorkýanlyklaryny aýdýarlar. Azatlyk radiosi bu ýagdaý barada Türkmen we şäheriniň ýaşaýjysy Hurmagul bilen söhbetleşýärdi. Siz awada dinjaş dowlagynyň golaýynda ýaşaýarsyňyz. Bu dowlukda geçirilen çärelere siziň Türkmenbaşy şäheriniň okuwçylary, mektep muallimleri ýa-da çağlar baglarynyň işärleri gatnaşdyrylýarmy? Hawa çekilýär çäreleri, onu da nähil çekilýär. Gijik oňjak çağa çyklamada çellim. 7 ýaşny 70 ýaşny çelli. Sen sırkomy sagma gözelenek. Kışmy, soğukmy, gyzgynmy, o gözelenek. Yaragulmy, yaragutym gözelenek. Oğlum alasty çağlamdym gitýän nämesin? Gije 3'de gidip aeroporta çykmaly. Gije 3'de ýa-da 5'de ýene bir ýola çykmaly, Ruhyda çykmaly. Gije 3'de gidip awada çykmaly. Öz gözleriň alynda, gözüň alynda ýykylýar da indi çäre gatnaşýan da gözüň alynda indi ýaşaçyk gelinler ýykylýar. Kim bilýär olary nähil saglyga ýykylsa şolary hiç kimi görkezmeýän ýem ýok şol. Skora salýalym nämet ýerim, şonu ýem ýok etýär şonu. Bildiren okry şonu. Biz haýran galar şeýle kanunyda waka diýip. Dağdan turup çärelere gidýän çağlar näçede boşaýarlar, näçede öýlerine gaýdyp gelýärler. Akşama gelýär öýe. Gelibem oturup ağlayan wagtlarym bar, biz özümiz ýitirip barýarys. Çağlar çärelere gatnaşan mahaly olar suw ýa-da beýleki adyk önümleri bilen üpçün edilen okmy? Hiç şeýle üpçünçilik ýok. Edenetdilik. Çağlaryň ýanlary bilen iýmit getirmegine ruhsat berilýärmi? Ýalan götürmäge ruhsat berilýär. Men öz doganmam gelýär da Balkanabatdan. Şol gelip men öýüme gelibirmänim gitýär şol duran ýerine bitnamalda ýerine gitmeli. Çağlar dağdan çärelere gatnaşdyrylanda olaryň enatalary garşylyk görkezen okmy? Garşy bolmany gorkýas. Şonuň üçin çağlamydan alqalyp bilemiz. Sırka wetenamyzda çağlamyz gitmeli bolýar. Şeýle çäreler ýyl-ýyldan gaýtalanýarmy? Hawa käwa titir gaýtalanýar. Kışın gün diýlenek, bu doňkdy ýa ıssy diýlenek, ýa soğuk diýlenek, serewne äkdili ýaşalar. Şu ýagdaý bir näçe ýyl bäri dowam edip gelýän bolsa, şu çäreler sebäpli saglygyny ýitiren çağlar barmy? Bolýar. Hal üçin özüniň gitýär-de,
Soňam balnita düşýän çagalar bolar şonýalar. Çagalaryň sowukda çäreleri çekilmegi ýaş gyýdylary nähil täsir etdirýär? Gelin bolany sonra çağa doğru men ýörün gyýlarym görýärse, ýöne kim aýdyly, kim on bizden sorap ýaty, kanun ýok. Şu ýagdaýlaryň düz edilmegi üçin siziň pikiриňizçe näme edilmeli? Pirdendime daha ýüt taýmada başga alaçyk bizde. Bizde kömek eder diýip tama etýär. Çağalarymyzy bir öýde oturýar ese gowalçyk. Şu çäreler edara işgärlerine nähil täsir etdirýär? Hiç kime ýokanok, işe barýan, sen işiňe bilen okdadyň bilen ok çykma şu ýörek diýe. Onçaga ýola çykýan. İlk üstü. Son onun gelip ruhete çykýan. Ruhete de 3 saat oturýan. Akşam öýüňe ordan ýürüýüp bilmän gelýän da. Men düşünemok şu zatlara bir boluksuzlukda ýöne çağalamda ýaman gözät täbedin. Çärelerde özünden ýa-da esine giden çağalar bolsa, olary desini öýüne getirip giden oklarmy? Şon öýüne de getiren oklar şon bir ýere güzgäp goýýarlar şu zat kuturýan zaten. Sen habariň ýok çağaň näme bolup batandan. Çağaň aňarda ölse de sen şonu öleni soň görmelidir da. Anen şeýle bolum özümden gittim ýykylym diýip soň gelende eşdiýäňler şo çağaň näme bolandym. Getirip gideýler de boljak da öýe. Şonam etmeýärler. Şondan ýalakdan oğlum seneler seneler köprek bolan wagtynda çağalamy durun ýörün gosup ýa bolmasa öýe gelen iýini gaýtaryp, gyzdyryp, ýa üşütme bolan tutup, ýa bolmasa balnisa düşüp şonýaly gyn ýagdaýlara düşýär. Şo prezident geljek diýip ýerden çykarmak, çağalar güzäp etip ýola çykarýarlar. Şol prezidentin ýankysı däl buyrugy däl şol men pikirimçe. Şol bärdäki häkimleriň yaranjanglyk etmek üçin edilýän işler şol. Mene şeýle düşünýän şoň aýaldyň. Hormatly dinleýijiler, Türkmenistanda şäherinde ýaşaýan Hurmagul bilen söhbetlerimizi dinlediňiz. Gepler Azatlyk radio. Hormatly dinleýijiler, Hepdäniň jemini Aşgabatly ýazy Amanrat Bugay bilen söhbetleşdik esasyny dowam etdirýär. Söhbetleşigiň temasy Türkmenistanda adamlaryň baý kulakçylygy çekilmegi barada. Amanrat repressiýaleri bardak söhbetleşigimizden soň Türkmenistanly ýaşlaryň bir näçesi Azatlyk radiosy bilen habarlaşdy hemde şu repressiýaleriň dowamy bolan baý kulakçylyk barada maglumat bermegimizi haýyş etdi. Sebäbi soňky ýyllarda Türkmenistanyň bu barada asla hiç ýyl maglumat berilmeýär diýip şu ýaşlaryň biri aýtdy. Eýsem bu baý kulakçylyk nähil döredi, nähil dowam etdi. Adamları kulakçylyga çekmek ve gönden göni Türkmenistan'da umuman eserde esirilen yer reforması hem de kolhoz guruluşu bilen bağlanşykly çykan ýagdaý. Mälim bolşýar kolhoz guruluşu bir öňünden ýürüýte işlenip düzülen döwlet programmasy 1927-nji ýylyň dekabryna bütün Soýuz Kommunistik bolşewikler partiýasynyň 15-nji gurultaýy bolýar. Ol taryhy ýagny SSR-iň taryhyna kolhoz guruluşynyň gurultaýy diýen at bilen girýär. Gurultaýda yer reformasyny geçirmek, kollektiv huzurluklar ýa-ni kolhozlar döretmek bilen bagly anyk programma işlenip düzülýär. Şol gurultaýdan orta hasap bilen 3 ay ýarym çemet soňra 1928-nji ýylyň 21-nji aprelinde Türkmenistan SSR-iniň merkezi ýerine ýetirji komiteti we halk komissarlar soweti de Gurultaýyň kararlary bilen ugurduş yer reformasyny çaltlandyrmak bilen bagly derwaş çäreler hakynda diýip ýürüýte karary kabul edýär. Huzurluklarda adamlary kulakçylyga çekmek bolşewikler Kommunistik partiýasynyň merkez komitetiniň 1930-njy ýylyň 5-nji ýanwaryndaky kollektivizasiýa geçýän ýerlerden baý huzurlukları göçürmek hakyndaky kararyndan soňra başlanýar. Kulakçylyga çekilenler ýaşaýan ýerinden başga ýere sürgün edilipdir. Kulakçylyga çekmek edil şol repressiýada bolşýaly üçlügiň, beşligiň karary bilen amal edilen zat. Üçlük bu partiýaň raykomynyň wekili, reisbalkomyň wekili hemde kontrol komissiýaň ýa-ni NKV'den wekili, beşlik yerli partiýa çekan sekretary, o sebäpleri karwasy bir kolhozçy partiýaň raýon komitetiniň wekiline şu wekilin beşligi başlyklyk edipdir. Şu eýarynda da adamlar sürgün edipdir. Sürgüniň üç görnüşi bolupdyr. Amanrat bağışla sözüňi böleýin. Eýsem şu Türkmenistanyň baý kulakçylyga çekilen adamlaryň sany barada maglumat barmy?
Maglumatlar bar. Indi ýagam öňde de aýtdyk, şu üç görnüşi bolupdyr sürgüniň. Birinji sürgün edilýärler, bular antisebet meýli bolan baýlar. Olar Türkmenistanyň çägininden daşara Özbegistanyň ketde organ etrawyna Hepdäniň ýakynynda ýerleşýän raýon, Kazakstany, Demirgazy, Kawkazy, Günorta Ukraina hemde Belarusa sürgün edilipdir. Şkatoriýada sürgün edilenlerin aşakdaky ýaly bolup geçipdir. 1930-njy ýylyň fevral aýynda 198 hozaluk kulakçylyga çekilipdir. Onuň 101 hozalygy Çärji oblastyndan. Soňra 1930-njy ýylyň soňky 10 aýynda 1943 hozaluk kulakçylyga çekilipdir. 1931-de 2211 hozaluk kulakçylyga çekilipdir. 1932-1933 ýylda 7000den köprek kulakçylyga çekilipdir. Bular kulakçylyk sürgüniň birinji kategoriýasyna girýän adamlar. Umum hasapda Türkmenistanyň daşyna 3 ýyldan köprek wagtyň dowamyna tas 10.000 hozalyk sürgün edilipdir. Her hozalyk adamdan 10 adam bolupdyr diýip hasap beretsen, Türkmenistanyň daşyna sürgün edilen adamlaryň sany 120.000den geçýär. Indi kulakçylyga çekilen ikinji topary bular tüccar baýlar, tire serdarlary, ýöne siyasata koşulmayan adamlar. Ine bular Türkmenistanyň özüne ol okrukdan, ýagny ol oblastdan beýleki oblastda sürgün edilipdirler. Şu ýerde sürgün edilen anyklany hiç ýyl tarih seçmelerde duşanok. Ýönümde nizeme nuna yeterligini şu döwürde çagy bolan häzirki ýaşullyk ýaşyna ýeten adamlar gurrun berýär. Kulakçylyga çekilen üçüncü topary bir umuman bir kisirak baýlar hem de ortaday hallar. Bular öz ýaşaýan raýonynyň çägine, raýonyň ýaşaýyş durmuş şerti ýok ýerlere sürgün edilipdir. Öz raýonundan çykarylmandyr. Sürgün edilenlerine şular şu 3 sanak neme ýöne. Aman brat, ýaşlaryň käbiri şu meseleler bilen gazyklanýar. Şoň bilen bir wagtda indi bu meseleler, repressiýa meseleler, baý kulakçylyk baradaky maglumatlar, şu taryhyň gatyna galsyn, bular ýatlamaň diýip komment ýa teswir ýazýanlar hemme. Eýsem baý kulakçylyk baradaky hakykatyň şugun açylmagy ýaşlara düşündirilmegi gerekmi ýa bu zatlaryň unutulmagy gerekmi? Siz näme pikir edýäňiz? Bu zatlar ýaşkysada ýaşulady hukman düşündirilmeli, sebäbi halk özüniň taryhyny bilmese, halk milletli erkençliklerin içinden geçip şunu yeterliğini bilmese, onu halkın özüne berýän bahasym, öz taryhyny berýän bahasym garaşaya deň bolar. Şol üçin bir taryhy ilk dum edip öwretmeli. Hem de adamlara öň boynuny daklylan boyun turun, käzden boyun turuk dakmazlygynyň bir ýoly hökmüni öwretmek gerek bu zatlary. Hormatly dinleyijiler, tarihçi ýazgy Amanmurat Bugaýew bilen baý kulakçylyk baradaky söhbetlerimizi dinlediňiz. Gepler Azatlyk radio. Hormatly dinleyijiler, Hepdäniň jeminiň inniki söhbetdeşi Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Halli. Hudaýberdi agyny tarihçi ýazgy Amanmurat Bugaýew bilen baý kulakçylyk barada söhbetlerimizi dinlediňiz. Şoň bilen bir wagtda bolşewikleriň ýeri daýhana bermek barada beren wadasyna basym 100 ýyl dolýar. Ikinji tarapdan käbir synçylar Türkmenistan ýaly ýurtlarda yer reformasynyň geçirilişi, adamlaryň 10 miňläp baý kulakçylyga çekilişi baradaky hakykatyň unutulmagy ýa-da oňa syýasy baha berilmezligi, yer daýhanlara hususy eýeçilige bermegi, ýa-da çekmek, gijikdirmek bilen bagly bolmasyn diýen pikiri öňe sürýärler. Siz şu mesele nähil garaýaňyz? Bir günden onu döwlet siýasaty bilen baglanyşykly, sebäbi egerde yer hususy eýeçilige berilse, onu daýhanlar öz başda boljaklar, erkin boljaklar, öz önümini, öz öndürýän önümini eýe çykjaklar, olar öz önümlerini isleýän bahasyndan satyp biljekler ýa-da özleriniň isleýän zadyny ekip öndürüp biljekler. Şonu daýhanyň döwlete garaşlylygy azalýa ýa-da belli bir derecede aradan ayrılıyor. Yönü devlet diktaturası, proletariat diktaturası değiliydi. Şol proletariat olsun ya da sonki komünistler olsun ya da sonki döwrüň garaşsız liderler olsun, şoların her biri daýhany bir öz elinde saklamak isleýär. Şol maksat bilenem olur daýhana yerleri beren oklar, yerleri mydama döwletiň eýeçiliginde saklaýarlar.
Ýöne beýleki bir mesele bar. Meselem ýeri döwletiň eýeçiligine saklap bolar. Onha İsrail ýaly döwleti alyp görsek, ol öňden gelýän düzgüne göre yer Allah'ın mülkü, Hudaýyň mülkü, onu bir adamın hususy eýeçiligine bermeli däl diýilen düzgün var. Ýöne şolar ýaly ýurtlarda adından 50 ýyl möhlet bilen yeri kärendesine başga birine berýärler. Ol adam şol ýeriň eýesi. Ýöne eger döwlete gerek bolsa şol ýerden meselem ýol geçirmeli ýa başga bir zerurluk bolsa şol şertnamany kanuny göre bozup bilýärler. Ýöne galan ýagdaýlarda şol yer hakykatdan hem şol daýhanyň öz yeri. Gynansak da Türkmenistanda ol görnüşem bolmady, beýleki görnüşem bolmady, hatda şu meselede gelinen ok. Inni Hudaý berdi. Gawun bayram bilen baglykda prezident Berdimuhammedowyň gutlagy çap edildi. Şol gutlagda da ýene daýhanlar üçin ähli şertleriň döredilýänligi, esasy maksadyň bolsa ýurtda azyk bolşulygyny döretmekdi gaýdylýar. Eýsem yer şuň kyýal döwlet eýeçiligine galsa Türkmenistanda azyk bolşulygy döredilip bilinirmi? Döredilip bilinmez. Sebäbi beýleki ykdysady deňeşdirmelere seretsek ýa-da milletin öz işleýiş ukybyna seretsek, ine Sowet Soýuzyny alyp görsek, näçe gedek açlyk bolupdyr. Meselem 33-nji ýyldaky bolan açlykda 6,5 milyon adam açlykdan öldü diýe. Uruş ýyllarynyň açlygy, uruşdan soňky ýyllaryň açlygy iň gowy ýyllar diýilýän 70-nji ýyllarda sosializm doly gurulup gutoruldy diýilýän wagtda ýene de ýurt açlyga geldi. Şol uly ýurt, şeýle kuwatly ýurt açlyga geldi. Ol näme üçin açlyga geldi? Sebäbi şol ýokardan plan boýunça görkezilýär. Şol plan boýunça da işlemeli. Türkmenistan ýaly şeýle giň toprakly, şeýle açyk ýerli ýurtda da her 4-nji gün balyk güni diýilip yglan edilýärdi. Meselem şu gün hiç bir naharhanalarda 70 mil dälli. Şol kuwatly eseserem açlyga geldi. Türkmenistan barada da onun gowy ýagdaý bolar öýdenmek. Hormatly dinleýijiler, ýazgy Hudaý berdi haly bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem bu meseleler barada siz näme pikir edýärsiňiz? Bir de ýazyň, telefon ediň. Gepler Azatlyk radiosu. Hepdäniň jemini edebi sahypamy bilen dowam etdirýär. The Culture Trip.com neşir golaýda hukuk goraýjy Farid Tuhpatullyň bilen geçiren söhbetdeşligini çap etdi. Bu söhbetdeşlik ýazgy hem aktivist Farid Tuhpatullyň nädip öz illeşleriniň uzak ýoşadylan sesini erkinlige çykarýar diýip atlandyrylypdyr. Tuhpatullyň bilen söhbetdeş bolan Michael Barron Türkmenistanly ýazgynyň satirik eseriniň neşiriň ingliz tilindäki global antologiýasyna hem giýrildenligini habar berýär. Awtoritar ýurtlaryň köpüsinde bolşýal Türkmenistanda hem iki Türkmenistan bar diýip Barron birinji Türkmenistanyň ideallaşdyrylan terrordan azat we tebiği gaýlyklara şeýle baý bolmak bilen öz raýatlaryna mut tok, suw we gaz şeýle de mut bilim etilýän ýurtdyny, emma ikinji Türkmenistanyň prezidentden başga hemmeler synaga salýan we dünýäniň iň bir repressiw we ýapyk döwletleriniň birdigini belleýär. Michael Barron Tuhpatullyň adam hukuklary baradaky Türkmen inisiatiwasy guramasyna we Türkmenistanyň kronikasy websaýtyna ýol başylyk etmek bilen Berdimuhammedow rejiminiň ýogullyklaryny dünýä üçin çekmegi esasy wezipesine öwrenýäni. Şonuň bilen bir wagtda aktiw kyssaç hökmünde eserler ingliz tiline terjime edilen az sanly türkmen ýazylarynyň birdigini ýytýar. Söhbetdeşlikde Tuhpatullyň Türkmenistanyň erotik fantaziýalary adly satirik eseri barada gurrun edilýär. Bu eseriň gahrymany Türkmen paýtagty Aşgabatda döwlet tarapyndan işledilýän bürokratik jelepkananyň üstünden barýar. Tuhpatullyň bu hekaýaty başda ingliz tilinde çykýan Index on Censorship jurnalyna çap edildi we soňra The Culture Trip.com neşiriniň global antologiýasyna saýlanyp alındy. Azatlyk radiosu bu eser barada gysgaça söhbetdeşlik üçin Farid Tuhpatullyny telefon etdi. Farid, sizin global antologiya giýerilen eseriňizde bürokratik jelepkana barada gurrun edilýär. Sizi bu hil gara satira ýüzlenmäge nähili ýagdaýlar tekledi? Действительно, в условиях, когда очень трудно довести до властей нормальным языком проблемы, которые существуют в стране, остается, наверное, обращаться к литературе. Ýurtda dowam edýän problemalar häkimiýetlere kadrlyl bilen ýetirmek mümkin bolmadyk wagtyny belki de edebiýaty we hususan satira ýüzlenmek galýar.
Men bu eser Türkmenistanyny soň hiç bir derde yaramayan kagazlaryň, ispravkalaryň barha köp talep edilmegi, bürokratlaryň özleri üçin ýene we ýene täzgünler oýlap tapmagy, öz-özüni gollamagy dowam etdirmegi sebäpli ýazdym. Всем известно, что еще при НИАЗе были введены требования о подготовке учарка, едарка, вот эти вот бумаги. Hemmelere belli dat barıp NIAZ döwründe üçarka, yedarka talaplary giridildi we bu dokumentde adam öz ata-babalar, garnaşlary hakynda jikmejik maglumat bermeli. Bundan gelip çykkan mana göre eger kimde kimin ata-babasyna yaramaz adam bolan bolsa, olary jogapkar wezipe ananmalylar. Emma praktikada yedarkasy gowy bolup wezipe berlenen adamlar 6 aýdan ýa 1 ýyldan iş oňorman işden oşadylýar. Bu yedarkanyň adamyň gowdugyna ýa-da iş başarjagyna kepillik därligini görkezýär. Emma bu ýagdaý şinlik hem dowam edýär we prezident Berdimuhammedowyny şu yedarka barlygyndan geçen adamlaryň arasynda korrupsiýanyň bardygyny boyun alýar. Бердмухамедов уже заявляет о том, что существует коррупция. Bu ýurtda hiç bir gerek bolmadyk düzgünleriň döredilip saklanyp gelýändigini görkezýär. Egerde hökümet büdjet serişdelerini tygşytlajak bolsa, şu ýyly artykmaz kagyllardan we bürokratiýadan el çekmeli bolsa gerek diýip Farid Tuhpatullyň Türkmenistanyň erotik fantaziýalary atly satirik eseriniň ýazylmagyna sebäp bolan ýagdaýlar barada gurrun berdi. Başda hem aýdyşmady ýaly Tuhpatullyň bu eseri The Culture Trip komnesiriniň global antologiýasyna giridildi. Hepdäniň jemini owan nepdermedi bilen dowam etdirýär. Owganstanda ýaşaýan anna bagşy goloýdy Eýran türkmenleriniň arasynda mehmançylykda bolup geldi we Azatlygyň kabullaka barçasy Şaýmerdan Ulmurady bilen öz Eýran täsirlerini paýlaşdy. Anna bagşy bilen söhbetdeşligi bilelikde diňläliň. Nesibe tartıp İran Türkmenlerine bir iki gaýta men bardym. İran Türkmenleriniň arasyna şu Sultan Sanjar Saljukyň 1000 ýyllygy Hiratda bellendi. Encimen tarakdan Awganistan Türkmenleriniň medeni jemgyýeti tarapyndan bellenildi. Şu 1000 ýyllygy bellenende İrandan bir delegasiýa gelen ekeni. Şol delegasiýanyň içinde bolsa bagşy bar ekeni, şu bagşy delegasiýasy gelen ekeni. İň ahirki nobat bolsa näme şu garşalyjy mehmanaýetinden bolýar. Şonuň üçin bizden öňki nobata bolsa şol Eýranly bagşy nobat ýetdi. Men sadym düzüp otyrdım ýanky bagşy. Maňa ohaw diýdi. Dogan diýdi, meňem diýdi, aýdymlanma sadandarlyk edişsene diýdi. Men diýdim, baş üstüne gurrun ýok diýdim de men çykyp Eýranly doganmyzyň aýdymna sadandarlyk edip berdim. Şu taýda bolsa Eýran konsulstwasy bar ekeni. Bilmenden minnetdarlyk bildirdi we hem de maňa aýtdy, egerde sen Eýran türkmenleriniň arasyna geresin gelýän bolsa seniň üçin wiza problem ýok, men wiza berjek diýip maňa bildirdi. Konsul wiza berjekligini maňa aýtdy. Menem ol adamyň haçdyny kabul etdim de men pasportumy alyp bardym, maňa wiza berdi. Soň gitdim Eýran türkmenleriniň arasyna 27 gün ol bolup gaýtdym. Soňda matmulaň her ýylda şol sowr aýynyň 2-sine doglan güni bellenýär, şoňa men gatnaşdym. Eýran türkmenlerini men bir ýaxşy gören zadym Eýran türkmenleriniň gaty düşünjesi öňde, almam öňde. Sebäbi diýsen magtymulagasy ýokdur. Ya haladan dokulandyr ýa-da portreti çekilendir surat. Her öýde şu magtymulagyň suraty bar. Köprek öýlerde de gyjakdyr dutar bar ekeni. İran Türkmenlerinin arasında Türkmen dilinde okap bilýän ýaşlar çagalar. Men fikir etýän olar fars dilinde okuýar, emma näme dilde okasa da Türkmen dilinde bir türkmençe ýazyw hatyny hakyky türkmençe meselen biz ot, öt, at, ot şazatlar bärde bir özüni ýadaýanmyzda tapawut etmek biziň hatymyz üçin gynçylyk. Olar şoň hemmesine özüne wagul beripdir, ýene bir zat oňarypdyr. Şoňa dol derejede şonuň ýeki özi ýazylanda da otmy, ötmi, otmy nämeligini şonu biler ýaly belläpdirler. Ikinciden hem olar aýdym saz urda owa bagşyty bar. Köprekler hem özler saz çalyp bilýär, gowru saz çalyp bilýän adamlar köp eken olaň içinde. Şo ýerde bir türkmen maşgalasynda bolup şol maşgalanyň çagasyna dutar uğradyp söýleşelmi? Recep Samayzada diýip bir adamy men gabatlaşdym. Onuň öýüne çağırdylar, bardyk, mehman bolup ýanymyzda Subhan Salaryna diýen bir bizi öýle böyle alyp gitýän bir dostumuz bar bildi. Soňra öýüne barsak, munyň Didar diýen bir 14 ýaşly ogly bar ekeni. Hacmaya diýip aýaly bar ekeni. Olam gatyr düşünjeli aýaly ekeni. Ýanky Didar bolsa Didarjan saz bilen meşgul bolýar eken. Şo taýda ustadlary bar ekeni, çare bayandary diýip. Soň men bularyň öýünde bolamda men gurok saz çaldym bir näçe san. Soň şo taýda bir humaraly çalsam ýanky oglan maňa haýran galdy. Sen diýdi, agam bir diýdi, biziň ýolumyzam diýip. Men aýtdym, türkmenmedem türkmeniň ýolu bolarmy? Sizinki bizinki bolmaz diýdim.
diýip ýanky bileseň bolsaň ýanky oglan meni özi gaýby menem ýanynda ustad hasaplap ol oglan diýdarjan gelecekde inşallah nesip bolsa bir beýik sagdanda bolup ýetişer. Hormatly dinleýijiler, anna wagty bilen söhbetlerimizi dinlediňiz. Şunun bilen Hepdäniň jemini geçirip ýarys. Ýene-ki efir duşuklarymyza şenlik hoş, saglyklyk we azatlygyň tolkunlaryna galyň.